Diýdiler dünyada nämedir gytzat. Üç gedek diýdiler, ussat, ussat, ussat. Näçe gyt bolsa da ussat diýdiler, çyn şagirt. Ondanam gytzat diýdiler. Öwrenip ilkinji harpy diýdiler, gomalar şagirdin galpy diýdiler. Galp şagirtden bolun kuşgär diýdiler, emer de elinden diýişler diýdiler. Yine de diýdiler, ulamy kiçe, öljeňi bilseňem ýalvarma kiçe. Diňe bir adama ýalvar diýdiler, onuňam adyna dilber diýdiler. Ayıp däller nädin çekmek diýdiler, näzden ýüzün sowan akmak diýdiler. Yine iki merde ýalvarmak bolar. Diýdiler, enek hem atadır olur. Ataňa ýalvarsaň galkynar ruhy, eneňe ýalvarsaň kemeler ahy. Kim etse şolara taqdim diýdiler, işi rovaç, ýaşy uzyn diýdiler.